Adam bolsaň gulak goýgul ögüde. Alımlar ýanyna söhbet ýagşydyr. Atarman çaparman algyr ýigide ýer gelse aman nurwat ýagşydyr. Hemra bolup oturmagul pis bile. Poho degseň biniň dolar is bile. Göwher daşyn ýüzü etseň mis bile. Gymmaty egitilmez hormat ýagşydyr. Zynhar kastetmegil iýdiň nana. Köňlüň haýra bagla. Sydykyň imana. Hiç azar vermegin bir musulmana. Ogry erden bir dogry it ýagşydyr. Käşke adam bu dünýäge gelmese, gelenden soň ömür sürse, ölmese, gollan gelen ýagşy işiň bolmasa, köňül içire ýagşy niýet ýagşydyr. Magtum uly niçik geçdi rudugar, haka şükret, barma namardadan har. Yok döwletden ýegdir bolsa bir hünär, mün hünärden zerre döwlet ýagşydyr.